بسم الله الرحمن الرحيم. Yönüşlerde cayını bilyen, özüme vazife bilyen, Huday Taala'nın hikmeti bilen, iradesi bilen, bir finev dünyadaki yaşap yaz, her neyse öyden bir öydeni azmayış üçün, imtihan üçün, şol öye bir derece verme üçün, bir hikmetler üçün, çağısında bir kimçilik, il, ayak, göz, kulak, dilinne, ağzınna, zihninne, aklınna bir kimçilikler olup da dünya gelýär. Şolun üstünde biraz gurrun aylasam. Bir inatalar ki çağaları ma'lul at berilýär. Agapmanda zihn at berilýär. Elinne we ayagynna kemçilik, gözünne, kulağınna, dilinne kemçilik bolup dünya gelýär. Her ene çağatynyň üstüne 2 ýyl zähmet çekip, gatygyste 5 ýyl, 7 ýylyňda zähmetinden tamam çykyp da inni çağaty medrese urap, hay inni şu çağadana dinnim diýenden soňra rahat bolýar. Amma bir tofor eneler, bir tofor atalar dünya getiren çağalaryny 10 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl we bir toforlar hatta özü dünýeden geçýän çağa saklap ýören ýalyk edip çağasyny saklap ýörmeli bolýar. Hudaý Taala wagan ýürek giňlik, sabr we kuwat bersin. İmtihana salypdyr, şol imtihana muwaffaq we piruziyet bersin inşallah. Görýändirsiňiz we görýäris. Hudaý Taala dünýä her näçe öýden, her näçe ýerlerde zihninde kimçilik, aklynda kimçilik, ya cismu canynda kimçilik, akly jaýynda amma el ayagynda, cismu canynda bir nasaglyk ba we öýden çykyp bilmän öýde ýaty oglan. Allah kuwat bermäne barýar, görýär. Bir toforlar 30-40 ýaşapdyr çağaty. Häzir saklayan adam gerek. Häzir iýdirýän, içirýän, häzir araqsalap duran adam gerek. Özü rolokon adam bolupdyr oglanlary. Ene aty pahir garryp bükürilipdir şoň elinden. Häzir de şonu gözläp ýörmeli bolupdyrlar. Häzir de şonu iýdäp ýörmeli bolupdyrlar. Halan yerlerine gidip bilmeýärler. Toy tommakda, ýahsa ayatda, her bir üýüşmelekde, toy bayramda halk ýalyk gezip bilmeýär. Hemişe bir kaygı dağdağı izine ba. Bir kembut, bir kimçilik, halkın yaşayışından bir kimçilik ihsası hemişe yüreğinin eteğine ba. Amma men şol dogallara, şol eneler ve atalara bir olakon boşluğum ba. Şu dünyada yani eğer şol çağalar, şol ma'lule cismiz, ma'lule zihni, şol ele ýak-göz ulagynda kemçilik bolup halkyň çağaty ýaly çağaň bolman, şoň hyzmatyna, şoň däni kömegine gelip ýaň. Eger şu dünýede däni şolar muhtaç bolup sen şolara kömek getiren bolsaň, bilgin kıyamet gününe dogry şu mawzu beraks bolmaly we biz däni muhtaç bolup olar bize kömek getirjekden bolmaly. Şu ma'lul, şu akıl zihni kemçilik, şu dehal ahat berilýän, şu kemçilik diýilýän, şu her bir aýby naksly insanlary ki madar zat ene dogma dünýede şu halatda dünýeden geçip gitýärler, olar kıyamatda bizden piş, olar kıyamat günde bizden öwde. Biz olan kömegine niýazymyz bar, biz olan elinden tut, biz olan sininden asylmaly. Hem senani ki şu dünýä biz olan elinden tutup kömek etýär, kıyamat günü olar bizim elimizden tutjak. Olar biz olan sininden asıljak musulman oğullar. Şu nukta hemişe ýadyňda bolsun. Ey haçan adam diýme, ey haçan olar ka diýme, ey Hudaýa näme üçin şeýletdiň diýme. Kıyamatyňa bir olakon zahira bilgin. Kıyamat günüňe bir olakon derece bilgin. Şu dünýede bir meriz yatan güjüge däni hyzmat eden adama Hudaý cennet beripdir. Bir meriz yatan pişigi kulluk edip
yaratıma däni derman edip iýbiçki beren adama Hudaý öz weliýeti edip goýupdyr. Amma bu çagy ki, bu meriz insany ki, Allah'ın däni bendesi, eşrefe mahluk, belki bir firişte dünya yüzünde gezip ya, sen onu kulluk edip ya, bir ömür hizmet edip gezip ya, boş gidecek zaten. Bir gezip veren ite, gücüge, pişige kulluk edene Allah ne kemalat beripdir. Altın yerde yatmaz da yakşılık yolda diye Türkmen. Bilatlan boş gidecek zaten musulmanlık oğlu. Günelin yuğulup, dereceğin gülmeğinden artıp durarlığını yattan çıkarmağın. Ama bismillah. Yine de yerini bilen beyleki musulmanlar hemmemizin vazife-i şer'imiz şol bendeleri ki kesalatları var, merizçilikleri var, ine doğma elinne, ayağınna, gözünne, kulağınna, dilinne, kepleyişinne, yürüyüşinne, zihninne, her bir zatda kemçilik olup da dünya gelip de ul olup camiada yaşap ýarlar. Bizim hem vazifemiz şolara katı hurmat, ihtiram bilen berhord etmek. Hurmatını bilip, katı däni şolan izinne, mazhara ve yovalamak Hudaý saklasın bir ulu kon günahı kebire olar. Yok, qaytip olar hizmet edip, şolara elimizden gelecek yaxşılığı yetirip durmakta vazifemiz şey. Hatta görýäs bir düktörde metepde 30 bir merizi ki geliye yankay dileyen halatda elinde ayağında kemçilik ba benden Hudaýyň imtihanyna düşüpdir. Biz 30 sendelilerde cay yok, turda cay ver. 10 cay oturmaly. Biz ayağı üstümizde duran ziyani yok. Bigindir hoş et. Minibusda, otobusda cayınma, tur cay ver şol adamlara. Metepde, idaranda bir arbabı rujuhun birisi gelipdir şi halatlarda gözünne, kulağınna, dilinne, aklınna her bir tapdan kemçiligi var. Muqaddem bil, öwes al. Hizmetini işini bitir. Bizim vazifemiz ve ulu sahafimiz şu musulmanlık. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.